Deputatlaryň öňünde Türkmenistan adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekil Gurban Nazarowa hasabat bilen çykyş etdi. Adalet şeýle saýlamak hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň kararynyň taslamasy maslahatda garalan möhüm meseleleň biri boldy. Belenilşi Türkmenistan adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň işi dünýäň ösen demokratik döwletleriniň tejribesini nazara almak bilen ýurdumyzyň insanperwer ulgamyna halkara borçnamalaryna kybap gelýän hemde adaletçi tarapyndan adamyň we raýatyň hukuklarynyň azatlygynyň üçin edilmegini kepillendirgen değişlik kanun bilen düzgünleşdirilge. Adaletçi hakynda kanuna laýyklykda deputatlaryň garamagyna 3 talaşgar hödürlenildi. Maslahatda gatnaşyjylar gizlin ses berme arkaly bu wezipe Gurban Nazarowyny saýladylar. Şeýleki maslahatda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 2020-nji ýyl üçin kanun çykarjylyk işiniň meýilnamasy hakyndaky kararynyň taslamasyna garaldy. Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrylşynyň nobatdaky maslahatynyň garamagyna hödürlenen kanunçylyk namalarynyň taslamalary bir agdan makullanyldy we kabul edildi. Maslahatyň ahyryna deputatlar ýokarydagdalan hukuk resmi namalarynyň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň hereket edýän kanunçylyk ulgamynyň üstüni ýetirip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyna döwletimiziň ähli ulgamlarynyň okgundy ösüşine gönükdirilen giň erimli durmuş ykdysady we demokratik özgertmeleriň mundan meýlekde üstünlikli amala aşyrylmak üçin zerur oýun şertleri öpçün etjekdigine anam bildirdiler.